Salam mähriban joralar. Men size bir ýeneden bir wakany gysgajyk gürrüň bereýin. Arada bir ýaşuly daýza aýtýar, ýetmişden geçen daýza. Amangüljan diýýär, men şu dünýede ýaşap ýörkäm bir zada göz ýetirdim diýýär. Näme, näme boldy daýza diýdim welin. Şu dünýede diýýär, eden günäňe diýýär, jogap beýlede däldir, şu taýda berýänlere göz ýetirdim diýýär. Menem o nähili diýdim. Bir goňşym bar diýýär, şermende diýýär. Hemmäň diýýär gürrüňini edip, hemmäň aýbyny aýdyp diýýär. Onnoň her kim şoň gelýänini görse gaçýar diýler, meni bir görmesin diýip diýýär. Bizem diýýär bizar bolup ahyr göçüp gaýtdyk diýýär. Umuman meňňä iki gyzym, bir oglum bardy, oňňam bir ogul, bir gyzy bardy diýýär. Onnoň men uly gyzym durmuşa çykdy dänim, maňlaýy bolmady, aýrylyşyp geldi. Ol indi aý şony diňe tap etdi maňa diýýär. Onnoň menem bir gün bardym öýüne diýýär. Goňşujan sen iliň aýbyny ýüzüne aýtjak bolup oturma entek sen ogul öýereňok gyz çykaraňok öňüňde näme balyny sen näbilýäň bizem Alladan dileg etmedik gyzym äre baryp aýrylyp gelsin ýa oglum öýlensinde eleý ölüp çagalar sepil sergezdan gezsin diýip arzuw edemizok hiç ene atada arzuw etýän däldir diýdim diýýä Aý umuman diýýä şeýdip agzymyz ajaşdy ýöne Amangüljan diýýä şeýle bir kän kän agladym men diýýä. Kän aglatdy şo goňşym meni diýýä, kemsitdi bizi diýýä. Aý siz ýaly ýeňi ýoluklar, aý siz ýaly özüni oňarmazlar, özüňiz oňarsaňyz mün ýaly ýaşamazdyňyz diýip. Aý ine gyzyňam aýrylyp geldi. Aý dereksiz hojalyk zat diýip umuman diýýä. Menem kän agladym diýýä. Aý geçdi, ýyl geçdi, gün geçdi diýýä. Men olaň ýanam göçüp gaýtdyk diýýä ýöne biz. Şolaň ýanam göçüp gaýtdygam bir hili yrsgymyzam açyldy biziň diýýä. Oglum öýlendi, gyzymam durmuşa çykdy. O gyzymam ýoldaşy bilen birikdi diýýä. Aý onnoň oglumy öýlendirdim welin, birinji agtyjagym ekiz boldy diýýä. Öýe çagalara seretmäne nahara bişdi şo biri gerek boldy welin. Ol buldan soradyk bir gyzjagaz tapdyk diýýä umuman. O gyzjagazam geldi diýýä. Bir akyllyja gyzjagaz naharymyzy bişirýä, kirimizi ýuwýa. Umuman çagamyza seretýä. Soň bir ýyldan soň o gyzjagaz diýýä, Men işlejekgä diýipdir diýýä gelnime. Menem näme üçin diýip Özüni ýanyma çagyryp gürleşdim welin, öýde bir ýarawsyzymyz bar, şoňa seretmeli men, başga seredere adam ýok diýipdi. Soň menem şo ejeň ýaranokmy diýsem, ýok, enem ýaranok diýipdi. Menem eneň bilen özüň gürleşerin gyzym, onda meni eneň bilen gürleşdir, bile gideli diýdim. Ol enem balnisada ýatyr diýipdi. Soň umuman menem şo gyz bile balnisa bardym. Görmäne welin diýýär, Krowadyň üstünde adýol bilen deň bolup biri ýatyr, çöp taýak diýýär. Onuň o gyzjagazam ene ine şol öýünde bolup işleýän daýzam geldi sen bilen gürleşmäne diýdim. Diýdim welin ýordan bärsine öwrüldi diýýär. Bir hili birini ýatlatýar diýýär. Onuň menem seretýän welin şo bir wagtky goňşymmykäm dämikäm meňzeşdirle diýip. Onnoň Siziň adyňyz Owadan-a däldir? diýdim welin, Hawa, Owadan diýdi diýýär. Onnoň gözüni açdy, özüne geldi, seretdi, maňa-da diýýär. Olam meni tanady diýýär. Aý, onnoň goňşy jan diýip meni gujaklap aglady, aglady. Soň meni bagyşla diýdi diýýär. Menem Sen meň bagyşlanym bilen ýokardaky seni bagyşlasa, men seni bagyşlaýan diýdim diýýär. Şony görenden Amangüljan şo bir wagtky durmuşym ýadyma düşüp, menem erbet boldum diýýär. Gaty hor ýaşadyk bizem diýýär-de. Onnoň men bagyşla diýdi, aglady diýýär, umuman şo men hemmäň göwnüne degdim diýdi diýýär. Aý eden zatlaryň hemmesi gaýdyp geldi, geldi diýdi diýýär. Onnoň bu gyzjagaz ogluň agtygymy, gyzyň agtygymy diýsem, oglum-a dereksiz bolup gitdi diýdi diýýär. Gyzymam durmuşa çykdy. Adamsy öýlendi-de gyzymam aýrylyşyp geldi. Bulam şoň gyzy. Gyzymam aýryldy diýdi diýýär. O zatlardan bizde hiç zat galmady. Menem ýarawsyz, ýanymdaky hem ýarawsyz. Ine şu agtyjagym bizi ekleýär, saklaýar diýdi diýýär. Umuman Amangüljan diýýär, Men gözüm bilen gören zadymy saňa gürrüň berýän diýýär. O diýýär gaty kän adamyň göwnüne degip diýýär. Umuman bu durmuşda kemsiz adam ýokda. Hemmämiziň hojalygymyzda ýarawsyzymyzam bar. Akly kemimizem bar. Işlemän ýatanymyzam bar. Aý bir topar ýerde içip ýörenlerem bar. Umuman hemmäň hojalygynda aladasy ýetik diýjek bolýanda. Şo gelnejäň aýtmagyna görä bilip adamlara ýamanlyk etmeli dämikä diýýän. Men elmydama tiktokda aýtýan, edip bilseg-ä ýagşylyk edeliň, edip bilmesegem ýöriteläp ýamanlyk etmäliň diýende. Ine şu daýzaň gürrüň berşi ýaly. Meň pikirimçe, o daýza gaty öz günäsine tiz jogap beripdir ol bärde. Umuman, hasapsyz zat ýokmuka diýýän hemme zadyň jogaby bar. Allajan ýokarda. Ony görýän adam onam görýär, menem görýär, senem görýär. Şonuň üçin mähriban zenanlarymyz iliň aýbyny ýüzüne aýtjak bolup, kemçiligini ýüzüne aýtjak bolup kösenip ýörmäliň. Hemmämiziňem aýbymyz ýetikdir. Agzybir bolalyň. Balalarymyz bagtly bolsun. Biziň ömrümiz, ýaşaýşymyz, dowamatymyz, dowamymyz. Biziň hemmämizem oglumyz, gyzymyzyň bagty bolsa, biziň ömrümiz uzaltýar. Ony hemmäňizem bilýänsiňiz. Ene-ataň ömrüni gysgaltýan zadam balalarynyň bagty-da. Meň pikirimçe, ana şo daýzadam iliň aýbyny aýdyp, aýbyny aýdyp, balalaram ömrüni gysgaldypdyr. Geliň biri-birimiň ömrümizi gysgaltmajak bolalyň. Bagtly ýaşalyň.